Häzir ýürüýte size öýdäki kiçik problem açıklama aýtyp berjek. Dinle. Gatnamasaň fitnese, gyýlarym bak ýar kese. Boýnal bergatçan. Muskulosy düşdük pese, problemaly öýümde. Gelinlik gülüm diýer, saçaklı gelin diýer, wahecen galın diýer. Problemaly öýüňde moda bolupdyr iPhone, alıp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýüňde moda bolupdyr iPhone, alıp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýümde ay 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 iPhone ay yüz gipsdırnak palta, yufka deyip geyer halta, ol kablukli men kelte. Problemaly öýümde laýyn özüne çekdi, pullar suw bolup akdy, inni imoda çykdy. Problemaly öýümde moda bolupdyr iPhone, alıp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýümde moda bolupdyr iPhone, alıp gymmat telefon, iýip görün anakom. Eyvah, senem ýeň öýdär ha? Problemaly öýümde Derdeş, bu da derdeş, derdeş. Gerçi kardeş Düşman edip dostunu, cedelli elem yüzü. Ronaldo mu, Messi mi? Neymar. Şu da problemi öýümde moda bolupdyr iPhone, alıp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýümde moda bolupdyr iPhone, alıp gymmat telefon, iýip görün anakom. Problemaly öýümde halal ýuwutsadyrnak, dostundan gelse kömek, mesele del yaşamak. Problemasyz dünýede problemasyz dünýede ay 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 ayt bolluk bergen. Yürü onna. Ana komum taýynjak bolandyr ýürýeli. Ýeredik.